Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar we işsizlik bilen baglylykda Lebabyň Köýtendag we Kerki etraplarynda ýaş maşgalalaryň arasynda aýrylyşmak hadysalary köpelýär diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy bu regiondan habar berýär. Howpsuzlyk aladalary sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Lebabyň habarçy munyň bilen bir wagtda çağalar üçin alimenti töläp bilmeýän adamlarda has köp görse bolýandygyny aýdýar. Soňky ýyllarda ýaş maşgalalaryň arasynda aýrylyşmak hadysalary görnetiň artdy. Muňa sebäp bolýan esasy zat işsizlik bolup, erkek adamlar maddi taýdan maşgalany yeterli derejede üpçün edip bilmeýärler. Bu bolsa aýal bilen erkegiň arasynda dawa jenjeliň döremegine we olaryň nikahını bozmagyna getirýär diýip habarçy 10 fevralda gurrun berdi. Onuň sözüne görä bu maglumatlary agdalan etraplaryň prokuratura we polisiýa edaralarynyň gizlinlik şertde söhbetdeş bolan işgärleri hem tasdiklaýarlar. Sebäbi olar bu edaralaryň esasy iş wagtyny aýrylyşan jüwütleriň arasyndaky dawany şolsanda aliment meselesini çözmäge sarp edýändigini aýdýarlar. Aýallaryň köpüsi özleri bilen ýaşaýan çağalar üçin aýrylyşan adamsy tarapyndan tölenmeli alimenti alyp bilmeýärler. Şonuň üçin olar polisiýa ýa-da prokuratura edaralaryna ýüzlenýärler. Häzirki wagt aliment tölemek meselesi tutuş Lewapda uly mesele diýip habarçy Lewaply prokuratura işgäriniň biriniň sözüni getirdi. Azatlyk Radiosy bu barada Köýtendag etrap statistika bölüminden kommentari alyp bilmedi. Kerkiniň statistika bölümi bolsa ýaş çatynjalaryň arasynda aýrylyşýanlaryň köpelmän azalýandygyny ma'lum etdi. Mana aýdaly 18-nji ýylda aýda düşýäni, napример, 70-80 olay aýrylyşan ýaşatynjalar bolsa, 19-njy ýylda şol baryp 60-a düşdi. Azaldy köpelmän ok. Kim maglumat berýär, ýa-da ýalňy maglumat, ýalňyş maglumat. Diýip özüni Kerki etrap statistika bölüminiň başlygy diýip tanıştyran Atamrat Jepbarow aýtdy. Azatlyk Radiosy Lebabyň vilayat statistika müdirliginiň sosial bölümi bilen habarlaşanda telefonu jogap beren resmi bu baradaky maglumatlaryň özlerinde bardygyny, ýöne Türkmenistanyň statistika baradaky Döwlet komitetiniň ruhsatnamasy bolmazdan olary berip bilmejekdigini aýtdy. Azatlyk Radiosu komitetiň demografiýa bölümi bilen hem habarlaşanda telefonu jogap beren resmi trubkany taşlamak bilen boldy we soňky jaňlara jogap bermekden saklandy. Soňky ýyllarda ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň, adyk önümleriň we hyzmatlaryň gymmatlamanyň hem de gyçylygynyň, iş orunlarynyň kemeldilmeginiň fonunda ýaşaýyş oňşugy kynlaşýan, şeýle-de zirdi-bil dörýän, dilegçilik edýän adamlaryň barha köp göze iýilýändigi barada Azatlyk Radiosynyň habarçylary dowamly habar berýärler. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler. Bu habarlaryň fonunda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow raýatlaryň durmuş ýaşaýyş derejesiniň inne has gowlanandygyny aýdyp 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ilata çärek asyrlap mut berilen gaz, tok we suw ýeňilliklerini ýatyrdy.